Adatlygyň Lewapdaky habarçysy şül dänew. Darganaty etraplaryna döwlet tawsyrgy esasyna kartoş eken daýkanlaryň harmany şertnamada görkezlen yer almak hasylynyň eýsem nagd pul tawsyrmaly bolanlygyny we bergil çykanlygyny habar berýär. Resmiler dänew etrawynyň akrabat, eljik daýkan birleşikleriniň daýkanlarynyň gurok gelen ýylly ulu azap bilen ýetişdiren hasylyny kabul etmediler. Oňa derek döwlet planyny doldurmak üçin tawsyrylmaly her kilogram kartoşkanyň deregine 10 manatdan pul getirin diýdiler. Adatlygyň habarçysy bilen gurulşan daýkanlaryň sözlerine görä, resmiler bu talaplaryny özlerine ýokardan berilen tawsyr kökmünni düşündiripdirler. Şeýlelikde daýkanlar kartoşka eken her hektar ýerinden 5 tonna yer almanyň puluny 10 manatdan resmilere tawsyryp ýetişdiren kartoşkalaryny bolsa ýolbaşçylaryň aýdysy ýaly bazarda satmaly edildi. Daýkanlaryň kartoşka hasylyny ýygnan wagty Lewapda kartoşkanyň kilogramy 6 manat bahalanýardy. Yer suw we howa şertleri bilen baglykda olar her hektardan 1,5-2 tonna yer almalylar we ony 4 manat ýarlaryna satyp döwletiň kartoşkanyň ýerine soran puluny mallaryny satyp uly ýan çekip tölemeli boldular. Akrabatly Mahmud Kulaganyň pikirçe kartoşka hasylynyň deregine nagd pul alınmagynyň bir sebäbi ýurtdaky nagd pul ýetmezligi bilen bagly bolsa, ikinji sebäbi çäresiz daýkanlar talamagyň ýene bir usuly bolup görünýär. Lewapda şül daýkanlaryň tas ählisi uly ýan çekdi. Sebäbi olaryň ýetişdiren pomidorlary, müňläp hektar gawun garpady, içerki ýollaryň ýapylmagy netijesinde zaýa boldy. Häzirim yük maşinlarynyň hereketine ruhsat ýok diýip Mahmud Kulagy gurrun berdi. Ýöne Türkmen hökümetiniň mejlislerine döwlet eýçiligine näkmet tuwatdy. Owa adamlarynyň amasy howa şertleri, aşa sowuk howa, gurokçuluk we dökün, tehnika ýetmezçilikleri, diňe döwletiň ziýan çekmeligini öpçün edýän şertnamalar esasynda çekken ziýanlar hakyna bir söz hem aýdylmaýar. Kartoşka ekip döwlet harmanyna pul tawsyrýan adamlaryň ýagdaýy baradaky maglumatlar ýurtdaky owuzlyk siýasatynyň ne derejede netijeli baradaky soraglary adaltman köpeldiýäni meňzeýär. Emma bu arada Türkmen owuzlyk resmileriniň pikirini alyp bolmaýar. Anonimlik şertine gurulşan yerli hünärmeniň pikirçe Türkmenistanyň hökümet öz raýatlaryna, owa adamlaryna hem, kenagatçylar we telekeçiler birleşigine hem deň derejede garamasy, önüm önürjüleriň ählisine kanun öňünde deň şert döretmese, daýkanlaryň olýa beýlek görnüşde edilmegi dogam eder we eksport edilýän pomidorlaryň möçberi ýurtda önüm önürjüleriň iş şertleriniň hakykatdan hem goglanýanlygyny aňladyp bilmez.